Sen kim? Nereden? Men Davut, Türkmenistan, Marşakar, 2000 yıl 4 yıllıkla meşgulanyan. İstanbul'da ne işleyen? Okuyan, işleyen, aydın meden. Ne işte? Şuma eşik tatlıyan. Bana değil. Özün işin mi ya başka iş? Başka birinin eşi. Can neçman kazanıyor? Dolarda mı, TL'de mi? Funtta. Funtta bilemem. Onda malda da var. Onu da bilemem. Ne mi de Onunla bile? meşgulanım. Dolarda ya TL'de bilen değil mi? Okey. Dolardaydın da. 600 dolar. Normal. Neçe gün işleyen? 6 mi işleyen? Bağdan boş. Ayda 4 gün boş günün var. Hı. Kalan gün işleyen. Ediler. Ve ayına $600 alayan. Ediler. Ondan başka kazancın var mı? Yok. Rap pul getirmeye. Yok. Getiremem. Bugünün neyle geçti? Yani ki her zaman gibi. Toyal değil mi? Yok. Bugün toy yerler. Получается, dinleyicilerini aldalayan Aldı ya. hava. No aydımın var. Her günüm toy yalı diyen şu yerde. Aha. Bugün olsa toy yalı değil günü. On yalan bollanır da değil mi? Teşekkür. Senin fikrince rap ne mi? Rap bir söz aydıp bana rap şuma hemme dat rap urup var ya yani öz bilen abi işine olanın köçede dat yetişen olanın öz içindeki duygularını, öz bir fikirlerini, dağıtlarını sınıfın istilen adamlara yayratmamı kaydı. Protest dağıt deyadiler yani artık onun Allah kalmadı. Rap her kime medibilye ve her kile medibilye. Şonun için şon ya fikir ediyor. Sen öz rapında protest eden o. Yok edemem. Ne mi edeyim? Öz duygularımı çıkarıyor. İçimdeki. Onda hiç sade sen protest eden o. Yok hiç sadece protest edemem. Ben dinle duygularımı adamlara paylaşıyorum. Deme alaydımın da. Ne mi diyecek oldun? Demalaydım kösenyen oğlanlara, kızlara motivasyon verecek oldu. Motivatör mısın? Motivatör mu? Rapçi de. Rapçi motivatör mu? Tımı rapte. Kim Karol? Bir de 3 tane adama adalıyor. Okey. Top 3 tımı rap Karol. Avda dahi sahip değerli Vagrant. Ne mi diyeyim o? Bilemem şatağı sıyla. Shoutout? Ne mi diyeyim o? Sıyla. Respect. İngiliz dilini bilen de. Yok. 3 tane adalıyor. Amerikan rapçi mi yani? Dinle yani düşünüyorum o. Prost kaç adet yemeden olma seyredi. Aydımda birden hapa sözler ulanlayan bolsa. Senin o düşünen o. Birden sana bağışla bir hapa söz aydayan bolsa. Normal mi şom tek aydım dinlemek? Normal. Eğer yönümen Davut, adım adalayan nota tadı palibom araştıran bir gözler ne mi diye kaydı. Hatta ben adım adalan okmu znači. Не интерес. Главное, что качал. Ha, перевод edip, söylenen aydımlan bollu.
Bir käbir zatlaryny düşünen zatlam bolýany. Men hemme zadyna düşünýän diýen bir bag bolsa, näme bileýin. Gatadylar onu ýaly. Kim diňleýänem bolsa ýene de men ýalak mı kaýdan gaty köp kişi prosto vibe'ını tutmak üçin. Kepdemi? Kim? Sen. Näme manida? No. Nirvana'da mısın? Yo. Sen? Bu yerde men sorup berýän. Kim Karol diýen ýerde öz adymy tutanok. Sen rapde onda hiç kim? Näme üçin hiç? Kimsen onda? Hemen nara diňle bırak şey diýjek. Men hiç sen özüme birinci ya 5-nji, 10-njy diýmedim. Diýmeýänim. Men prosto ad duşy edýän. Ha, 10 ýyl diýenlerden bilemok. Ha, onu уже заслужили eden o adamlar var. Avdi dahi sahip değil, vagrant ve yine de önküler. Ot ani hakikatten zaslужили. Sen diýädiň tam eýlen beýlen bular eýlen. No, semni men sylam şowur nemede durýar tämen olan aýdymlarla bolalım. Ve şolar bolan üçin men türkmen rapde ýene de bir zatlar etjek bolan izni öredýän. Sylam şoň üçin ol, şoň üçin şolar Karol diýilýär. Ýaşyň içinden olaňam şeň tak nesip bolsa öňçekler. Ba, no tanma men olar birinji. Öňe gitjek ýaşlar kim? Prinslar, короче, da? Bolup bile. Kim o? Ey, şimdi bak. Men özüm aýdasym belli. Yani bärde bu näli gaýsy işine çykýanym bolsa, ha başga bir belki men adam. Bilenmi? Olmaýar, mot bir. Şoň üçin açab özüm aýtjak. Men özümde potensial görýän, öde diýen zadymy görýän, öde diýen zadyma gowy baha berýän. Men öz aýdymla özüm oturup diňläm bilen köpünç. Men rahatsın. Sen onda prins. İkinci profesör var. İkinci profesör. Yan aýtdy-da kim ma başga? Birinci sen, ikinci profesör. Yok. Men prosto sıralak gelen yani men birinci de ol ikinci diýem okşuma. Umuman ya. Men profesör soň kim ma? Men Hvaro di problem şoň edýän zatdan öýren. Soň men ýakyn okruženýam da adykän tutulan okyan Serdarmara di problem. Şoň edýän zatdan öýren. On очень сильно старается. Hakikaten hem yürekten edýär. Sizin hemmeňize prins dep bilýäs, dogrymy? Ha o yine de olanlar bayağı şurada adına adama undan olsam nemesi yok tam Saparva битмейкерimiz Бердыев. Он тоже рэп читает надо и очень хорошо делает. И Балкан оlanlar var. Есть много кого там Ашкават olanlar var там. Все нормальные, но esasen şu profesör Serdarmada da. Te olanlar mas yakından gepleşenimiz için men olar hat yakından go tananım için diye. Beleklerim tak tanapla eden olsam belki başka çay derdim. No, men diňe brat nemesine seredem o. Gatken ilk o sunnotna sered. Yani onu уже sunnotdan daşaram adam kärçilik kabilýärmi? Ve şonsyny has köpün söýlen. I вот, olar maňa has ýakyn eller. Şoň üçin hem şolar agdaýan. Ve men gözümde de realny professoram olam hemmesem şu wagt diňe topa. Profesör sana kim bolýar? Dostun mu, doganyň? Dostum. Alabay diýenim şomy? Yo. Alabay kim? Alabay yok. Alabay. Men aýşynmaýdym Alabay güjüm yok. Ha, öňki çykkan bolupdy. Ýa-da şu arzu edýän pros. Sen diýjek bolan ikinji aýdymyňam yalan. Näme üçin ýalan? Meniň dostum Alabay diýen. İyi. Kim o Alabay? Haýsy dostun? Men aýdýan, men dostum Alabay diýen. Şoň ýa bir personaj bar. Yani şoň ýa birisi bolsa. Benim sorayan şu personaj profesörmü? Yok, profesör däl. Kim o? Onu geçelim. Bağın ýa biri. Bir sana dostun bar. Ady Alabay.
Yok, adı Alavay'dan. Adı başka bir zat. Yani men onun adını adatını bilmedi. Yani şu şonýalak motion olur. Ay bile. Nime gülkünç zat boldum ya, nime gülüpsan? Gücük yağlı güçlü karaşı dostum var. Gücük, näme üçin gücük ýaly? Ol näme üçin bir hili gücük oňýal manyda da ol prosta bilýärmi? Alavay şu dünýäde liboy yani itler zatlaryň iň gymmadam şol iň güçlü şol men prosta gowurýan şol haýwany. Ýaman we paly haýwan. Feýän. Prosta şoň üçin hem şonýal aýdym çykardym. Primerini getirseň tam näme? Elwan men moy bratan tiger diýär. Hem tiger wamy? Ya şonýal bir wamy? Ne? Ha, sen şu aydımdan движение ettin. Yok, men düzeni edemem on. Men çıkaram soň aklımda geldi. Bizde düzeni yok. Göz adet. Şol dowam ettirsen inşallah bizi bir gözle tapmaýar işte. Ýene Free beat. Senin düşünceňde näme? Free beat. Başta ulanyp bolýar free beat. Nukada sen hiç da men ulanım. Men ýa-ni mesela Alavay free beat edilen zat. Nähili maksatmy şonu ulanyp bolýar? Ha. Özüň deňeme üçin. Sen näme diýen, näl gidýän bir zatlar seni bütün sabam. Ha, bir aýdym, 2 aýdym, 3 aýdym free beat'de gördüň, ha normal. Ha, uje sen şu özüň has şu işi dowam etjäň, zadyň has köp uje özüň günüň etip başlatan, uje bir beat ýa-da dowam edýän. Potkonku. Has kaçsyny işledik bolýar. Ýöne free beat oğurluk zat diýip düşünýärm. Okey, free beat'e distribütsiýa edip bolýarmy? Ýani monetizasiýa edip bolýarmy? Yok, bolany. Sen näme üçin etdiň? Men yüklemedim onu. Men dostumma şu işlerle meşgul olýan şu şekilde yükledik şova. Yani biz ondan hiç tat görmedik. Hakikat. Dinlenmese görmüşsen de. Dinlenme. Чисто свои. Bolya хотя бы свои. Okey. Free beat'te gönüňe yarady, zapis etdiň, çotky oturdy. Şol free beat'te satyn alma ýagdaýyň ýokmy? Yok, şu Şu barmy? Şu an var. Näme üçin alamok? Ýasadýan da artık özüme oraya ýasadýan. Öňki aýdymlaryny aldym, ulandyň ki. Biraz olsa da düşündür yani. Teres. kiçik krugda olsa da at kazandım şu beatlerin üstü bilen. Ha, şu bitler satın almalı ýagdaýyň. Näme üçin alaýym men? Näme alýar? Sen şolary ulandyň ki. Doğru. Ulandım ha. At kazandın. Ama onun bir zatda ama o beatmaker'ın peýdasyna bardy, men öteden hiç da görem. Näme üçin sen özüň aýdyň, senin dostun yükledi diýen aýdymlary, doğrumy? Distribütsiýa etdi. Yani distribütsiýa şo edin bolsa, şonuň şodyna gelýär. Beatmaker'ın şodyna gitmeýär. O bolýar ama men hiç zat kazanmadım. Men bir köpük almadım onu. Hiç zat. Men näme üçin onda men satyn alaýyn da aýdy. Biram beatin başyndan ady da ady geçýär. Özüňden belki şonu diňläp bir ýene şonu beat alandyr belki. Yani özü eger maňa ýazsa, sen şeýle etdiň de sen şeýle boldy da sen maňa bir kimat bermelise beraýar. Yani berde men düşünýärm on ýa bir problem bardyr. Son kuja bir kilo närimdiň arasda işe da şükür. Yani arasda diýsem olam hapa däl. Prosto at ýöne deňeýärdik. Aşağı suja biz hasam köp. Profeссиональный işler edip başladık mukavveden boldy. Короче, пока не спалились, söylemek не обязательно. Ne spaliliz? Ne demek spaliliz? Men ondan bir da kazanamok. Men ondan iş satmam. Ya onda gep däl, sen kazandın mı kazanamokmy? Sen ulandın. Doğru değil mi? Aha. Ulandın, чтобы at kazanmak için, pul kazanmak için. Pul kazanıp bilen. Pul kazanmak için. Pul kazanıp bilen. Yani at kazandın mı? Doğru değil mi? Ne at kazandın? Prosmotorların var. Var. Platformalara yüklendi. Men dinle. Evet, platformalara yüklendi. Men başta şunu platformalara yüklenmen ka men näl düşünýärdim? Platformalar diňe originalny bir Italia zat diýip bilýärdim. Onun pullardan bolýanlar zat diýip bilemokdum. Ol yüklenni ve şuna şey diýip bolýar diýdi. Ve men beýendim, men ýalan söýlejek. Gaba maňa bir adam onsa o adamdy ve men berjek. Gelýärm şu at. Yani olam maňa gelmedi. Ve men gelmedik zatdan näme üçin birine pul bermedi? Men bärde hiç kim zatny oğurlamadım, zat men ideýasyny oğurlamadım. Men prosto free beat. Ben aldım ulan boldy.
Любой freebeat'in işte monetizasiya edilmeyen, ruhsat verilmeyen. Monetizasiya kaçan veriliyor? Kaçan desen какой-то определенный pravalar alabilen. Pravalar hem 3-4-5 kili pravalara bölünüyor. Aylık arenda oldu. Ava, sen hiç bolmanda arendaya tam 30 mi 20 dolar duruyor. Şu vada da yok, şu normal. Hazır olsa. Men näme şunu şu vada alayım? Men inni bir zat alacak bolsam onu men berer. Men näme şu köni bir paşsy 3 yıl geçen aydım näme şu pul bereyim onu. Prasmotorunun bir zat delen o da men yine bererdim. Prasmotorunun hiç sap gelmedim ama. Avra gelendir. Avra gelendir. Avra. Yok, onu yutkuş bravo. Näme avra? Ne şu ay nasıl tanıdın sen? Bolup biler. Sen tanımagyň bir 5 milyon adam tanap da nemes. Däl men o sen mesela mene konsertlere olsam mesela üýşürip adam onu da mene bir zat. Yani Vermedin mi konser şu ay? şolaydım aydypmy? Yok, yapamıyorum. Yok, vermedim şolaydım konser. İstanbul'da bir özün mü? Yani maşgalan var mı diýelim? İstanbul'da ýakardım. Ayalın, девушкаң. Девушкam bak. Девушкаң var. Ayalın yok. Ayağım inşallah ayağım olur. Kakan giyeceksin. Hem Türkmenistan'da. Yok ecem berde. Kakam Türkmenistan'da. 12 gün bundan öň iki özüm diýdim. İstanbul'da ýakardım diýdim ben. Ben İstanbul'da şu ýakardym mı diýdim. Ha, o Türk'te yani İstanbul'da Ama dedi. İstanbul'da dälece. Ne maksat men gaýtdyň? Okumana? Ha, İstanbul'a mı? İşlemeni alacak. Ha, okuwa nire gaýtdyň? Okum men Uşak'ta, Uşak Üniversitesi'nde. Yani şu hasta. Uşak nime o? Ha? Uşak nime o? Uşak şäher. Türkiýede bir şäher bar Uşak. Şu taýda üniversitet, tamam, şu taýda okuýar. Yani şuma stajym aladym, onun için birazcık pulum berip, onun için işleýär. Ha, stajda bolsaň, hiç stat bolmaýar. Haýsy gurdan okuýan? Radio, televiziýa, media kardeş. Profesör, kendimizin fanatı. Konkretni fanatı. Ne da? Sen hem Kanye West'in fanatı mı? Ben Kanye West gowaran yani fanatymı yok. Men Ya fanatı diýsem biraz yanlışların oğlu mu? näme üçin oğlum? Ne profesör prosto storiesinde yüklepdir. Kanye West atam diýip. Bir 3 gezek yüzlenen atam diýip. O fiýle üçin yani. Oğlu den. Prosto profesörün şonun gowar ya idol la fiýle seňem badyr ya her kimem badyr bir gowar yani bir zat edýän ilham alýan adam şonun. Diň aýdymlaryna näme kaýdýan adam Kanye West umuman bir durmuşda alyp barşy da adam. Senin idolun kim? Men ne belli bir gidete wara öňlerden näre iň esasy bir nemedik gelen adam ma Victor Tsoi diýip belki bilýänsiň. Bir tane aydınçı var, rock müzikan, şonu gowar dinleýär. Şo, seret şunu bir zat da, men aslında başta rap bilen meşgulanan zat diýip okdum. Gidete 8-9 ýaşymda Aydın mekdebe girdim, gitarada. Onum näme üçin girdim? Bir gün ýaly dworda gitarada da edýärdiler, ýaşoklarlar. Tam biri şonu Victor Tsoi bir aýdym aýtpamam grupa Krovya paçka sigara şonu bir aýdym aýtdy. Wot men şonu çakam. İkisi bir aýdym emesmi? Yok. Dinleme. Karoçy tolgunum bilýän. Wot men şonu oýnasym. Mehmet şonu aýdasym belli. Wot ýapaşo aýdym mekdebe girdim da etdim, okunam oturdum gitarada. Potom men şonu aýdyk gitdim da etdim. No. Bilemok soň belli wagtdan soň maňa rap has demek. Men rap o adam dinleýärdim. Men esas şu adam hatda käwat oturup ýürekden dad edesim mesela. No addy şu oturasym mesela Victor Tsoi dinleýän, Piradichski dinleýär oturýan. No legendarny brad. Näme oýnasyn geldi? Näme? Birinji gezek dinleýän wagtym oýnasym geldi. Gitara diýen. Gelecek yaş rapperlara, Türkmen rapperlarına nähili maslahat berip bilýän? Men
Şuma. Özüm şaz bir hile kolor da çıkay. Dak men özüm çynmaysam nämet bir ütgüş bir da ullatlar edem o. Belki şu ad bunu görjekler dak. Wapşe bu kimem diýjek gatkendir men onuň ýanyna. Hemmesi. Yani yazanlaram ba. Ya kawat tam. Şeyle bu nädip ya tam. Goýarýan dinleýän da diýeni. Kim ýazýar? Professor mu? Professorum yani. Короче, oğlanlar ya yaş oğlanlar. İyi bilemo. Huvasız ya da o rap ya da fiillenlere mağaralarına tam medyalar. İyi näme diýjek rap? Rap desinge ta köprak rap dinlemelim kaldı. Ya kat köpçte şunu gördüm. Maňadan wagtyna maslahat derler. Menem şon näme diýem? Köprak rap dinleýärsen da sen içindekilerden paylaş gidip bolýa. No? Onu doğru etmeli. Başka da dinle rap der berde liboy bir sunwat tam kino düşürjekmi, jurnalist boljekmi, doktor, tapaw ýok cross dön şol işi belki yapışsan dinle bir bundan girdeýji wada. Men şuma girdeýji wapşa alamam. Yani edýän senem şu girdeýji alýansyň öýdemok. Men pikirimçe bu. Bolýa şahsy pikirim. Ýöne sen edýän bir zatlar. Gat köp kişi şonýar. Ýöne köp kişinin başyndan jaý bundan näme edip bolar ýa? Bundan toýa gidip bolarmy? Bulaýdymdan tam edip bolmaz. Diňe kaçad edýän aýdymlar çykarmaly. Meselen toýda da aýdyljak ýa tam klubňa diňe şonýar bir zat. Bolan o bilýärmi? Saçalnada özüm bir yapışma. Şol işi konkretne bir söýsen, soň bolly galan gelerim kaýdy. Bolla bar berjek maslahat. Bu senin pikirin. Bu men pikirim, şahsy pikirim. Motivasiýany nerden alýan? Ara şunýa bir zatda men maňa köp kişi aýtdy men başda ara özüm inserp gelen hatta başkalarym aýdýar. Gitdikçe has gowlaşýar diýe. Şu adam men tak bir konkret bir piýlada baramok belki barýandan belki wapşe näme derýär. Hiç açanlara menne şu zat bolmaday. Taşsaýyn ýa ýene bir zat. Prosto belli bir wagt garatda edýän bilýän malajyk ey şota bolanok ýa bulaýdymam tutmady. Haça men muny beýle ýazdym zat diýip içinden öz-özüňe gürleşýän no. Yakynlamdan, zewuşkamdan, dostlarımdan, yine şunu iş edýän oglanlardan, tam professordan, yine dost oglanlardan. Soň motiwasiýa boldy, yakynlamdan. Her kim edem şonýa yakynlar barmy kaýdan, her kim bir sen edýäningde bir sen şonu çynlan ýüregiň bilen edýäniň görse, lubom suçdan yakynlaň sana padjaş eder. Ha, gatkan etmeýän bolsa diýmek o yakynlaň sen onu ýalam yakynlaň däme kaýdy. Şonýa. Moş aýdymlaryň senin taksibe. O ýal variant ýokmy? Durburmy? Seret men aýdymlam. Hudaýa şükür dinlenýär bolmy normal we özüm halaýan. Men öz halamaýan zatlamama öňkeden zatlamda zat. Ýöne gitdikçe meselem 3 ýyl mundan öňkün halama, ýöne 2 ýyl mundan öňkün halaýan bilýän, ne normal tipi. Ve şoň üçin men halaýan bolsam ýakyndakylarym näme men halasyn. Olar özüm şunýa bir zat bar. Yakynnym köpüme gönüme aýdýan gowy, ýani şula çötde nito. Ya şu gowy da şunu haladyk. Ve şolar ýalan sözlemän olar sen gözüňde şol ody görýär, şoňa bolan huwasyny görýär, näde edýän görýär. Işso şoň üçin aýdýalar, motivasiýadan berýärler. Ýöne biram şu da wa, näme şu soňky döwüş motivasiýa sedem ýok demek. Dawa erkek ýalaýda 3-4 ýyl, hatda 5 ýyl ýok demişim. Näme bardy? Motivasiýa diýen söz ýokdy. Hiç kim böyle mene eşdemokdym şu ay wagara, ay men tam stres, düşmat, ay men bilemokda. On ýarlat mene göremokdym. Belki men ýaşalym üçindir, no men hiç eşdemokdym şu zatlary. Öňküler men pikirimçe prosto edýärdi. Daşy daway dapustim saýk awdyda wagrantda aýdymlaryna sana oturda sana yaman ken aýdymlar bar. Yani sen diýersiň alam bitler o wagt näme diýen o döwrüň özüm şonu isleýär.
Şon ýaly bir zat tapmak kyn. No, sözler, öz berýän flowlary, öz bir içindäki zatlary. Bular hakika we näçe ýyl aýdymlary bar. Biz şu wagt on ýaly edip bilemiz. Şunu aýdym, menden täkýän. Kimsen et bilen ok. Men işine şu wagt 10 aýdym, şolaň ýaşyndaky çykaran aýdym, täk çykaryp görmedim. Ýöne şoňa tarap owlukkan. Şon aýdym meneme desem mele, men täk inşallah öňde bir albom etsem diýen, ýene bir albom. Wapşe köpräk aýdym, moşdy bir zat. Näme üçin ýokdur şu bilesen motivasiýa? Näme üçin ýok? Ömür ýokdur. Erken şu döwür bizde motivasiýa gerekdi. Ay, yo mene çağırımdan näre wara. Niş dowlanymdan näme eşitip gelen krizis. Şumat krizis. Yani hemme döwürdem haýdamalla brat. Her ýyl krizis. Her ýyl ay ýöne kriçötedi. Meňe hatamma dede şumat krizis bolup bilýär ýa zat. Ya şumat dünya ekonomikasy şunýaly. Diňe bir ýurtlara bagly. Dünya ekonomikasy ýani ýyllar geçip barýar. Şoň üçin men oňa näme demok? Hemme zat normal bolmaly, fiýaly. Hemme zat bitmeli, fiýaly gidýänler diýmek ýokarda Allahan şonu isleýänler. Şoň isleýişine görä hemme zat bolup dur. Men çyndanam nesibe zadyny ýa-da. Men meselem Türkiye gelmelem, değerlim okumana, men Rusya gitmelken birden Türkiye aitmalı oldum mesela. Nesibe, men şoňa nesibe diýen. Gat köp zat ömünde durmuşum, nesibe gawatlaýar menki. Rusya näme üçin gidýän? Şumatmy? Ýok, aýdýan. Ikisi variantym bar-da. Bilemok, şonu aýdýan nesibe birden şu wagt ýaşawan Türk aýdaway Türk o wagt ýöne şunňa bir zat diýilýärdi Türküň okuw has. Güçlü de şu adam men pikrimce şonňa Türküň ýani dünýä nemesinden baksaň pamam spiskde gatýoň da bar ya Türküň berýän eýitimi. Şoň üçin Türkçe saýladym. То есть sen pikiriňçe тебе повезло. Da. Türkiýe geleniňe. Nesibe boldy.